Haýrat. Barýançak biz gije galýas-ow, gije galýas. How, çapak balyk, şorja balyk, çapak balyklar. Şol aýdyma aýtma how. Näme üçin aýt? Ýalňyş aýtýaň-laý. Aýdyşy şol ýaly aýdylýar. Näme aýdypdym how? Şoň ýaly aýdylarmy? Sözlerini dogry aýd-ow. Dogry. Eý, bedräniň kiçi göwräňe gelşenok-aý. Kiçi bedräni alypdyň-laý. Meň tutjak balyklarym muňa sygmaz. Ho-how, dikgüzel men ýaltyknamak how. Gidip ýamaşgan ýene dökerin, ýene geläýerin. Bolýa, bolýa, jygasaň bolýa. Eý, dikgüz. Hä? Oňa seret. Aman! Eý, waý! Bu ne? Ho-ho, agşam gitmedi bu kary. Eý, daň bilen şu taýda däl. Ata balyga ýaranmak üçin şu taýdan giden agam öýdýän şu. Ho, şo diýýän ne ho. Bu şu şol ýaly mydama. Eý! Gowy bir adaylam. Waý, bo! Bolýamy? Ana. Eý! Gowy Hä? Boş bol balyk ürkülýän, boş bol, bol. Waý, Hey, balyklar ürkülýäňiz diýen bolýaňlar. Sen özüňi zordan oýurdyk lo. Howalaý. Hey! Hey, sen balyklar üstüňden geçip dur, hey! Ata balyk geldi, ata balyk. Hey, aýdaýmy? Hey, garka, garka, geldim garka. Ýa näme diýýäň? Aýdar, how, şo aýdar. Hey, aýdy bileme, garka kamzan. Ýok, ondan öňünçä näme diýdirýäň? Eşitmedim dogry, albatda şo. Başlyk Başlyk geldi diýdi, başlyk garka kaka. Şeý diýdiňmi? Hawa. Ýüzüň näme dym gyzyllaý? Dym gyzyl bolar da how. Oho, sen how barşyndan how. Ey, gorkýaň şondan gorkýaň. Gorkma. Ata balykdan ne? Sen gorkuňokmy? Ata balykdan näme o? Ha. O Azatdan näme? Sen gorkuňokmy? Näme gorkaýyn? Ay, men Näme aýdar, dedik? aýdar öýdüp gorkýan. Kime? Ay çok ata balyk diýýärler. Garly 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 kaka. Şey diýäýmeseň aýtjak bolýar, görä biljek bolýar. Diýýän şo. Be, muny aýdýany başga iş ýok aý şu. Aýtjak bolýar şol. Aýtjak bolan bolýamy? Bak tutduňmy? Ýok. Otur ber tutardyň. Tutarmaý. Haý, anam ma tutardyň sen. Bu ýyl bolmasa indiki ýyl tutardyň. Dikki. Haw. Ey ýagşy ata balyk diýeniňe tüýs laýyk bolmaý ha? Ne diýýäň sen ey? Hol, ne diýýäň ey? Ata balyk diýdim ha, eşitdim ha men. Ey, gulagyň jam ýaly ey tüwelemeseň ey. Aýdaýmagyn ey. Aý aýtmajak bolaýyn, söz bermäýin ýöne. Ey, beýtmegin ey. Söz bermäýin. Ey, balyk tut bereýin ey, aýdaýmanyň. Bolýa. Gereý bizem bir tutalow. Bedren alykmy? Allyk allyk. Çeňňegem alykmy? Çeňňek ne balaý. Hey, ýör indi ýör. Ýör balyga urar alay çaltyra. Ýör paraly balyga. Ey çeňňek byňşyň näleý? Ki? Çeňňegi. Nämesin ýa? O bul hiliň ýaňlaýam. At takan bolmasa iýip alyp käsäň göterilen ok bolýar. Maňa at takan bol. Tutýan balygymyza berik bu ýok çaý. Dikki. Haw. Nätdiň-aý, nätdiň-aý muny? Näme diýýäň? Näme boldy? Nätdiň şeýtişiň bolýamy özüňe? Bu näme suwa çümdürilip çykarylan aý ýaly göz gören? Eý, seniň düşnüksiz gelýäni! Meň çägim, meň çägim meň. Eý, çagalar gowumy diýýäňmi? Gowy, gowy. Çeňňek, çeňňegi, çeňňek, çeňňek, näme üçin meň çägime taşlaýaň? Hä, täze aldym diýýäňmi? Nesip etsin. Gowy çykypdyr. Hawa, hawa, Gowy, Beýle taşla, beýle, beýle. Hä, gelýär diýýäňmi? Eşitme titremäý dädikki. Eşitip otyrdyň-a meni. Eý, ädim bu çaý ýok Boldy, boldy. Onda zaten. Aý, daş töwerek bal, tutulan ok bolýar. Hawa. Bile gygyryp bolýar, çäg. Meň çägde tutan balygym meňkidir. Bolýar, bolýar. Atabalygyň adam tuşy. Hawa, şoňa arkalanýar, haw, şoň diýýän. Hawa, ýa, adam otyr şulardan çaýyň ýok-laý. Ýeter bu bir balygam tutuňok, haw. Ä, Bosuş kaka. Haw, haw. Ä, bir çaý uzadaý arasyna bir. Eý! E, näçe bilen çaý şey diýemay. Hawa, okurdak turba bolup gitdi. Eý, şey, aly bilýärmi, şunu aly bilýärmi? He. Aly bilýärmi? Suwdan çaý saýlap bilýärmi? Hawa. Aýtsa kiňde ba, başlyk aýdaýyn häzir. Ben şu başlygyň ady diýip. Boldy, boldy, çaý eltip berýän. Bar kakam jany bi. Hawa, eltip berýän çaý. Atabalyk ala, atabalyk. Aýtsa kiňde. Ne sepeýin onu çaý al. Ey, düşdü. Hany? Hany? Hany men? Meňkidir. Meňki, meňki. Hä? Meňkidir. Ünsli bolmaly. Meň bile işleşjek bolsaň, üşükli bolmaly, ünsli bolmaly, çeýe bolmaly, çakgan bolmaly. Ana şu wagt haýsy balyk gökdi, seret. Görüp ýetişmedim başlyk. Näme görüp ýetişmediň-ow? Görüp ýetişmeli sen. Görüp ýetişmeli. Ünsli bolmaly, üşükli bolmaly diýdim dämi men saňa? Ana ýene bökdi. Näme üçin bökdi şo balyk şu wagt? Näme üçin bökdi? Ýene görüp ýetişmedim-ä başlyk. Görüp ýetişmedim diýeli. Ana ýene bökdi. Gördüňmi şu wagt? Aý, ýok. Eý, men saňa düşündirip dur, üşükli bol, ünsli bol, çeýe bol, çakgan bol diýdim. Indi gaýtalaman başlyk. Gaýtala, ana ýene bökdi. O, gördüňmi? Ýok. Görmersiň ol sen. Ýöne şony bil. Şo böken balyk nähili balyk? Esasy nähili balyk? Onsoň şo näme üçin ýokaryk bökdi? Bilýäňmi? Hawa. Onsoňam şo bara näme üçin ýokaryk bökdi? Ýa açmy şol? Agşam iým iýmänmi? Ýa azaşypmy? Ýa suwsapmy? Şo zatlary biljek bol-ow. Balygam bir suwsarmaý başlyk. Sen suwsaňokmy? Suwsaýan. Suwsaňokmy? Suwsaýan men. Balygam suwsap biler-ä. Ha, dogry başlyk. O köp gürleme diýen men saňa. Öwren, adyň näme? Pekke. Pekke diňle sen men. Pekke diňle diýen-ow. Pekke. Onsoň gara. Ýa, onsoň ine iým. Iým. Iým bereňde. Hawa. Şu balyklaň haýsy iýenok? Şoňa çenli. Näme bilemok? Şo balyklaň haýsy iýýä, haýsy iýenok, şolaram berk belle, eşitdiňmi? Bolýa. Köpräk oň paýyny iýjek bolýan bar bolsa berme. Bolýa. Öz başyna naharla şolary. Öz başyna? Hawa. Bolýa başlyk. Köp iýenlere berme. Bor başlyk. Şu agşam işden gideňde, adyň näme diýdiň? Pekge. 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 Diňle meni. Agşam gideňde balyklary sanap gitýäň. Balyklary sanap? Sanap gitýäň. Bor başlyk. Irden gelibem. Hawa. Sanap alýaň. Eşitdiňmi meni? Hawa. Eşitdiň dämi? Eşitdim. Adyň näme? Pekge. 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 Berk bol. Näme how ýürege düşdüň how? Hä? Bor başlyk. Indi düşündiňmi? Düşündim. Iými häzir aýlanaňda sen bara içine, suwuň içine girip ber. Hawa. Alaýyň içine girip ber. Hawa. Maňa bildirenok. Şu balyklaň biri aç bolaýsa, Hawa. menden gaty görme. Çepbe ýeriňe dawa edip ber onda. Meň ýerime? Hawa, özi meni maşynda äkitýär, getirýär. Göni çykarýan seni işden. Çepbe meň ýerime? Öý, sen bara, meň ýerimem diýen bolma, sen täk tejribede çykanyňy, gireniňi bilmän galarsyň-ow. Bor başlyk. Eşitdiňmi? Hawa, eşitdim. Iým şu taýda bir balyk aç görsem tut. Iým bereýinmi başlyk? Iým, iýmmi? Hawa, bereýinmi şuňa? Ýok, berme, häzir çagyrar özlerini. Ha, özleri çagyrýar. Özleri gelýär olaň. Ha, bor başlyk. Gyra aýlanyp ýörseň gelýär. Aý, dogrudanam ol. Eý. Sygyrmaýar. Ýok. Sygyr däl-ä başlyk ol. Sygyr däl-ä. Sygyr şol. Sygyr däl. Sygyr diýsem sygyr diý. Sygyr başlyk. Sygyr. Sygyra meňzeş adam ýaly başlyk. Işiň bile bol. Bor başlyk. Ýöre. Bolýa. Öňrämden ýöre. Bolýa. Ýöre. Onsoňam mara-how, eşigi hapalama-how, hapalama. Täzeje-how, öýýän bir zat degripsiň-a-how. Degirme-how, arassaja şu alşyň ýaly bolsun. Ertirden getireňde-de edil şon ýaly edibem tabşyrarsyň. Tutdy, tutdy, tutdy. Näme tutdy? Ukyň tutdum-ow. Ata balyk. Näme ata balyk? Näme diýjek bolýaň-aý sen? Ýa baş uçuň aýak ýaly balyk düşdi ol bar. Eý, maňa ýalan sözleme, ýalan sözleme. Eý, sen näme how, hä? Şu wagt balyk bir oýandy başlyk. Şu wagt sen oýandyň indi. Gel bärik how. Gel bärik. Gel Gel bärik gel çal. Şu aşaky dawa, bu aşaky dawa. Gel bärik diýen. Şeýleňli balyklar düşse köp bu. Gel bärik gel how. Geç şu taý. Geç şu taý diýen ikiňe. Çalt bolsana, eglenme. Ha? Näme uklap ýatyrdyňyz? Uklanok başga uklanok. Näme uklaňok o? Uklanok baş. Uklanok. Uklaňokmy? Ýok uklanok ýok ýok ýok. Sen bolsaň maňa seretsene sen. Maňa. Saňa seretýän o. Maňa seret diýen o saňa. Meni seretýän olsun. Ey maňa seret, süýş bärde. Seret maňa. Meni seretsin başlyk. Ha. Bäriňe wagt dur ekeniň. Hawa. Men ne aňryňa wagt durmkaň diýene. Papaňy ters geýipsiň-a how. Bagşaş. Ýeriňize adam taýynlap ýörenmi? Bolýar taş. Bu neme? Näme? Bak bak. Baş. Hawa. Näme? Aý bir aý çykyp bilmän dur, elim uzadaýda. Eý waý eý. Han bol how, bol bol bol. Eliň uzada how. Aý elim ýeter aw şu. Han bol. Aý bol how. Dur eý dur elim goparýaň. Çöküşiň da näme? How çyk çaltrak çyk how. Dur. Ol çyk çyk. Çykda. Gaýygam alaýyn-a gaýygy. Aý, gaýygam süýräp gelýärmi-aý? Goýber-ow! Aý bir çekde ony. E, süýreýän KAMAZ-dyr öýtýäňmi? Bol çyk. Aý sag bol eý, ata balyk sag bol. Näme? Sag bol diýdim. Näme diýýäň o? Sen näme diýjek bolýaň-ow, hä? Men o aşakda balyk bar diýjek bolýan. Hä, men aşak görkezjek. Ýeriňe geç. Başlyk. E, ozalam da zordan çykdym-a başlyk. Ýeriňe geç diýýän-ow. Geçeýinmi? Geç. Bolýar. Ol gel-ow, geç. Nirä? Ot düşüň arşyna geç. Ot düşüň. Çeňňegimi alaýynmy diýip bara-how. Şu iş guralyň ýanyňda bolmaly-ow. Ýanymda-da elimde. Geç-ow çaltrak, köp gürleýäň eý ýaman. Şuň ady näme? Gara. Hä? Gara. Ata balyk. Hey, sen ýaman köp gürleýäň. Ady näme? Gara. Azat. Gara. Azat. Azat. Azat Gara. Sen maňa seret jigim. Maňa seret diýen-ow. Maňa seret-ow. Baş seretýär, siziň gözüňize gün düşýär. Ha, ha, maňa Bäri seret. geçeýin hoş boluň bäri. Geçjek gel-ow. Sen maňa zat öwretme. Öwretme diýen-ow saňa. Onsoňam bar-a tikgi. How. Sen öňňun näme işde? Hawa, öňňun galdym. Neme baş bu eşigim öl boldy. Hawa. Bu guraýança gaýdylmadymy? Gurap ýetişmedi, hä? Şoň üçin galdyň. Düýn näme üçin galdyň? Ola senden baş. Näme üçin? Aý düýn men gelýärdim. Hawa. Siziň gabadyňyzda geçip gelýärdim, siziň hem eşigiňiz ýuwulyp sergi duran eken, ol aý başlygam galypdyr diýip galypdyr. Eý, näme meň bir eşigim barmy-ow, hä? Bir eşigim barmy? Men talanym ara şol eşikde açdy. Eý, sen meň kellämi agyrtma. Eý, gara balyk. Näme? Saňa diýýän. How. Ene balyk. He? Tikgi balyk. How. Sen meni diňle. Diňleýän. Diňleýäňmi? Diňleýän. Onsoňam men jaň aýlaýan. Jaň etýän biriňem alaňok-laý. Näme üçin alaňzok-ow? Ýok, başyp özüň sessizde goýuň balyk tutaňyzda diýme. Hawa, sessizde telefonlarymyz sessizde bar. Sesini aýryp goýýar. Hawa. Eý, sesini aýryp goýuň, goparyp goýuň. Hä, döwüp goýuň maňa bildirenok o zatlar-ow. Men jaň edemde duýuň-ow. Ünsli boluň-ow. Balykçy boljak bolsaň duýgur bolmaly-ow. Duýmaly sen o zatlary. Men ýaly, men ýaly. Ine men ýaly duýmaly. Düşdüňmi? Sessiz eken, nädip duýjak-ow? Eý, maňa meni gyzyklandyranok-ow. Nädip duý? Özüňden gidip duý. Özüňe gelip duý. Dik durup duý. Oturyp duý. Maňa bildirenok o zatlary-ow. Eşitdiňmi? Bor. Bor. Eý, gara balyk, sen meň bara kellämi agyrtma, ene balyk, maňa bak-ow. Dükki balyk. Eý, kilke. Näme adyň sen? Pekge. Pekge, hawa, diňle. Onda häzir men size jaň etjek. Şu biriň bilmeseň, şuny işden gidýäň. Özüm ýaňky sessizde goýýaň. Eşitdiňizmi? Titretýän näme? Hä, men seni bir titrederin onda, pytrarsyň, eý. Eşitdiňmi? Titretýänini. Onsoň muň ýüzi näme-aý? Ýüzi näme? Hä? Ýüzi näme? Ýüzi ýüze başlyk. Ýok, muň çyzyk çyzyk-laý ýüzi. Şundan başlyk. Näme boldy? Şundan. Kimden? Şundan how. Näme boldy? Bu ýaňy geldi bu işe. Şundan ana şeýle boldy. Ya bu ýaňy geldi diýip otyryn. Bak geldim ya başlyk diýip. Sen gürleme. Ine onsoň şeýle goýýaň. Sagynyň dem ýa çepiň. Eý, men sagyň görkärin-ow saňa-ow. Sagyň, çepiň diýip maňa zat öwretme. Eşitdiňmi? Maňa gara on ýaly zat gerek däl-ow. Bolýa. Eý, maňa gara. Eý, sen köp gürleýäň, eý, ýaman, eý, köp gürleýäň. Dogry başlyk. Hälinde şon ýaly bolýa. Ama näme şoň ýaly bolýa? Hawa, Näme şon ýaly bolýa? Onsoňam sen gürleme, eşitdiňmi? Gürlemän dur. Gürlemän dur, bize zyýan etýäň. Hawa, gürlemän dursana. Näme? Näme maňa seretýäň? Gürlemek. Diňläp bilýäňmi seni? Çeňňegi şeýle goýduň. Şeýle goýduň. Düşnüklimi? Eý, saňa men köp öwretme diýdim-ow maňa, öwretme. Men bar-a-how, 40 ýylyň balykçysy, eşitdiňmi sen? Eşitýän ata bar. Eşitýän bolsaň. Eý, men kellämi agyrtma. Balyk çeňňegi şeýle tutmaly. Näme üçin? Şeýle dik tutmaly. Näme üçin? Yzdan gelýäniň gözüne çümäýmesin. Bolýar. Şeýle tut. Bu ýüzüni nädäýipsiň-ow? Hawa, ýüzi görünýär. Eşitdiňmi? Bolýar. Onsoňam häzir al çeňňegiňi. Men size jaň etjek. Näme üçin aşyk? Näme üçin? Şeýle aýdaýsaň ýanyňda dursa. Hawa. Aýtjak gel. Jaň etsek näme gerek başga aýdaý şeýle. Jaňymy alaňzok siz. Sessiz diýşenok. Hä aýlajak. Kim bilmese-de şu gün işden çykýandyr. Eşitdiňmi? Häzir boşatýaň işi. Kim aýlajak başga? Telefonym ýok. Men kim aýlajagymy aýtjak ýaly-ow, duýuň-ow. Siz duýgur bolmaly-ow, balyk ýaly duýgur bolmaly. Eşitdiňmi? Hawa başlyk. Häzir. Telefony elime alyp seret dursam bolýarmy? Telefony eliňe alyp seretmeli däl. Duýmaly. Aýlaýan duýuň kime barýanyny. Maňa-maý? Aýladym. Aýyr eliňi, duýjak bol diýýän-ow, duý! Ha, şuňa şuňa aýladyň öýtýän. Oý, ýok-ow. Şuňa aýladyň. Maňa-da. Şuňa aýladyň, şu duýmady. Ýok, hiç ýeňe-de aýlamadym. Siz duýýan zadyňyz ýok siziň. Eşitdiňizämi? Duýgur boluň-ow, ünsli boluň, yşkly boluň. Alanok tutan balyklaryňyz, hany? Hany, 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 hany balyk? Hany, hany. Getireýinmi? Şularyny tutanok. Ýok, meňki aňyrda. Sakla. Hany getir, getir. Getir balyklaryňy. Ine. Aý, Nätdi şu balyklar atalyk başlyk. Näme? Başlyk diýýän. Nätdi şu balyklar diýýän. Näden nä göreris geç ýeriňe. Maňa gürleme owasaňam nätdi diýen bolup. Eşitdiňmi? Eşitdiňmi? Eşitdim. Bah, maňa seret. Aý, ene balyk. Şular saňa meňzeş eken-aý. Bilme-ow. Indi täze gelen işgär Pekge şu. Pekge! Şulara seret. Uklasalar ýa çaý içseler güýmen. Maňa aýdarsyň, eşitdiňmi? O meň işim-ä başlyk. Wezipäň güýjüni gaçyrdy ol. Indi sen, eşitdiňmi, seret. Ýeriňe çepbe taýynlanyp durandyr. Meň ýerimemi? Hawa. Meň ýerime. Başlyk göterşäýinmi ýa? Özüň göter. Başlyk biz öýde bir ýatsak bolýamy? Öýe gitmeliler. Başlygym aýdýan ata balyklaryny edip aýdýan. Näme diýýäň? Ýok zat diýemzok başlyk. Eý, eşidýändirin men. Gulagy jam ýaly, hä, eşidýän. Eý, gulagy jam ýaly diýýäniňizem eşidýändirin. Işleýşiň bile bolmjan. Aý, ýere sen-aý. Hawa-la, Ýere. Ýör. Ýör, çaý içeli. Ýa meniň torlaryma şorja balyklar. Jan! Lakga balyk, çapak balyk, gara balyk, ene balyklar. Jan!